köçämizde iki çağa uruşdy. Algap çykdy her gapydan bir ayal. Gök gapydan orta boylu ogulşat, ak gapydan uzun boylu aýjemal. Sen mankalyňa urdurmak üçin ýolda ýatan düýü opan tanka ýok. Gök gapyly goýar ýerde goýmady. O goýmasa ak gapylym goýanok. Dur sen çağın urar ýaly. Ogulşadyň eli durşuny hamir. Aýjemalyň eli durşuny palçyk aýdymlarda wasp etmeli gelinler. Şey dişip dursalar, erwedem boljak. Çağan şol agaçdan bärik geçmesin. Şo kesekden bär geçmesin sen kim? Ýuwaş-ýuwaş köşeşmegiň deregine gelinniň dawasy bekeşdi kim. Çağajyklar eýýäm ýaraşypdylar. Ejeleri bolsa hum ýal çyşyp, şol gıýgyrşyp durlar. Onyança şarkıllap açılly işik. Ne bollu? Şarkıllap açılly ýene bir işik. Hem olmuş lan. Çykdy her gapydan epey bir kişi. Ak gapydan buyra saçly ak Murat, gök gapydan gara murtly gul kişi. Her haýsy özüniň aýalyny gollap, ak Murat topully saçyny sallap, gul kişi topully murtuny sallap. Ine şeýdip, iki gelin 4 bolly. Tobe sapar.